Çağırdım lan. O, üçüymüz de yakdı bilýärmi? Üçüňiz düşünmedim. 1, 2, 3. Ağam bilen geldiler. Dostum şol var ha, gelin taşlap gitti ha. Şondan merim gözüne kon giyjelerim de ýatyp bilen o. Hayrat etden şo öwnäl bolup görşär dedim şo baýaly bolup bilir. Hayrat etden. Bamy? Gelam, gel maşina bindir. Gelam. Duran birinci gelinim otursun. Getir sumkaň ber, sumkaň salan. Gelam, get bahas. Yaman agırdatlar getiripsin da, şunu ýaly agırdat getirmek näme gerek? Gelin alkyda. Sen aýtma sana. Näme tuksetdiň ha? Vay, iyisin da gawdun. Gel işte kelejin oyda. Aşkım. Nasıl näme ağam ýüzüňizi zeret otyňyz, öňüňizi zeretsen ha? Öňüňi zeret, öňüňi. Gawan ölüp bar ýa-da gidiler ýolum bilen. Bitti. Am bir muttur sana yürü ulan yara. Maşina milite iş ol yara yürü ulan. Para yun gelsin. Isıp bilmän otyra. İki barmaňy damaňa sok. Gaýtar ýa sonuna. Buluksyň dämi? Buluksyda tur da gel. Yer. Şoň taşlakdan heleyniň gydyrlary walay. Şoň altyna goldan geldik kötü aýdyr. Ýöňüň gydyrlaryň tatsak bolup ýöňdäýdi. Näme tutatsaksın gydyr? Öýde durda satarlar näme çykyp medalya şol. Gymmat alýan bir sınmysın gymmat. Iň medalya şoňa satarlýan, saňa maşina alýan. Bile aýlanýar da heleýin bilen. Onda bolýar. Onda lewet. Şoňa dur ne geldi golda. Tatmana men gidiberjek onda. Bolýar. Arkaýdy pulny öldürer. Üç adam kynam. Bolýar. Men şu gydyrlar bir sataýyn. Bolýar. Dur aýda birim dam. Şu öňüne geçdin. Geç. Instagram story soýjak diýdi. Geç. Öňüne geç. Ana geldik. Endi pulu kim berýär? Pul geldim berýär. Am dur. Oýna diýärmi? Oýnap. Kim öňüne tursa şo pul berýär diýmedim. Berdi puluňy. Bolýar berer biz de şoň ýarak da kim öňüne tursa şo pul töle. Pır kort tutýarmy? Yok berdi näme adam oýnaýan? Sözüňde dursan indi. Ýösedine durýar da näli bermeli sana? Kartdan naly içi. Bolly pul ber, Nemet. Kartyny aýt. Gel çal, bol garaşy. 41 2 Bolly bu bab satdyňmy gydyrlary? Daşda. Diň aşgabatda del. Wes Türkmenistanda iň gymmat alýan ýa şu wagt Altınay Gold diýes şu sizem gydyrlaryň tatasyňyz gelsin Altınay Gold bilen habarlaşyp bilersiňiz. Liboy gydylçyňyz bilen bahan deňep gelip satyp bilýär garantini men berýän aşağı akkauntdan meledim. Habarlaşyň. Sag bolun. Arnafsin. Näme diýýär da? Aýlyň getirýär sen ne? Soňradan aýtýan bir kelem işlemejek bolýar. Bol atam aýlyň soraýdy. Ne? Hemmesin usul. Hemesinden öýme plan Hemmesin iltip bermedim atam bir boldur ýok. öýüm alyp bermesen men seni oğul öldüren. Bazen şonu özüm oğul tapýan. Bolýar. Mana ata getirdim. Hemmestälämi agramyny bildirip tura hemmestäliga. İşte öwle öwle kawr. Bakyň doglagyny pul jemlap aldy, ada çykdym. Ay şu uýla olyň ennetde mana çoňam täbilişdim men oňla 30 ýaşly. Onda da ama hemmestäl ol. Ata açyk al kaldım ay keldiňiz uwadan üýme görüpdir TikTokda. Şonu alyp ber atam diýýotym. Eley ule. Day alyň tek çaýçyň. Olmasa şu aýa suwdan için TikTokda häzir trendde. Ay mila şu kelime näme de alyp ber. İki kelimemiz var ha. Soň kelini bolsakmy, bolmajakmy? Dogry aýtýaň atam. Oğlum, atanız sizlere has aynıcalar yandım. Ayırma. Son için final kalacak uyda. Ata goýuňa ini mana çıgarmana üýde. Oturasın. Bir hilama bolýar da nem boldy aýjan ýöne siz näme diýsen bizler hoş diýip oturamasak bolmuyor. Şödämi? Şo.
Nämse diňe oturuyor. Karada durdu o yüze peyda değilim. Fidan dege bolema. Oluyor. Karasın. Böyle fidan dege korkunç. Korar bunu. Atam yine düzelttim. Aksu'la işe girdim. Aksu'la ne mal? Ne zerger vardır da şip öndürüyen su kagana. Nombratin öndürüyen şipler o. Benim otayda ölçekten bir kayıttım. Birinci aylığıma şipar çalışacak ata. Ay berek. Ata bu ısıp gelin de. Çanalık mı? Vay berek ana. Kellim kabul ama. Aktı yiyor mu? Aktı duyuyorsun. Bu ısını bir hafta verilmedi oğlum. Hadi. Kaç ayırım ben. Aha keldi attık koruyan Allah'tan. Ver ya düzelttirin ay. Üylenen adam olacakken. Kullanarım maşinaların unuca insanların men gitarist. Kapısından vardıydım. Taksistin olsa durdu gel. Ülme sana bana izine geldiğini sine kes. Şimdi kapısı neydi ki? Aksin kirleğini. Reksonan şarı yazık kalın. Nereden varsam kamben? Senin yazan yanında yaman kan görünüyor ekenin. Kan görünüyor ekenin. Usta kolay olma. Kahiler. Aslanım tanrım benim. Ha? Aslanlar. Aslında ne oldu? Şuraya gitmiş kovurma. Aslında idin. Ne mi? İdin geliyor. Bahtiyar'ın kurtuluşları. Niçin töt diye. Yaman suyu çıkın. Sağ olun. Kovurdak bu adamın içinde. Yok mu Almanın? Vahey! Yine. Bahtiyar oğlum. Söyleme. Amin. Sen asırdın. Benim gönlüm aydı verdim. Uy ortalar. Hava, söyleme temremsin ya. Ben sana iyi diyal, kağıt getirdim. Sun kollarımı kurtarsan şıpırt al gitti. Yürü. Olsun kolana kanat edilmedi. Ben bunu güzel geçirdim kanat ettim. Biliyor musun ne için? Bunun içinde iyi diyal zat yok. Yazın da mı? Yaşlığında koçum diysem. Diyesin. Yine diyesin ne koçum. Söyleme. Yürü. Görmüyorsun o oturak değil mi? Böyle ya. Biliyor musun? Söyleme özüm tutuksun ha. Ben uğraştım diye. Bakın. Ama orada bakarım biliyor musun? Şundan ay day. Ekranla o zaman falan. Hayır. Yalan soracak kol sorap bilmedim. Ne oluyor sana? İçinde ne var ha? Ayt. Eten gelen başka ayt. Ben çocuk giderim. Süt düveni ederim. Ne mi adam var? Ayt. Bak ayt ben. Söylü meselesinde mi? Bak men yerinde değil de şu meselen men çözüyor. Yazım, karış. Hay keyim, bir mümkün ha? Hani kızım, hani yürü içeri gir. Yıkakıp da görürüm bak. Yür senden aynen hani. Yeni vurla başlayayım, ağzını açıp durma. Gir. Ay yeni vurlamaz. Hani guruluştuk. Şimdi var ha, söz verensin. Hava deneyme. Bahtiyar Canlı'nın birbirinde mi ne yapayım? Bak. Yok aydı şinim. Gelip çıkarın öyle. Çöderim. Elin atanım razı ederim. Arkayın var. Vay hadi. Ya şey beğendik ne? Ha? Bahtiyar Can? Ene halal döner ol. Büyülene gök vardır, büyülene ovan vardır, oturunu muhtatlar kıtıyor. İşte öğrenim nomradin dönere. Hem mezarı düşündünüz ha? Oğucu Okan. Akıllıca oğlum. Ben gittim. Enecan. Ha dur ha sen yakmana hayrım verdin ha. Enem üçün yok bilmedi mi? Benim için dedim ya döner için dedim bu. Muhat bilen ona. Zalka dost. Жалко